Asmanını yürün nigar, yardan galan yadigar. Ay yılgırıp bakyarka, men yardan umidigar. Yokre. Yokre. Yokre, dursana. Ay baki, asman baki, arş baki, ferman baki. Yuhri tahirdan galan, ışk baki, arman baki. Gökte aylansın ayım, men aydan aylanayın. Yarsız galan dünyani, görkezme var Hudayım. Yağdaydan nägil marar. Men oğul çıkıram bolmy. Bana men diýämi? Diýo içden bana men diýä. Marasam, temşili bir dol çıktım. Içemamın, çıktım. Seni bir kıyıdır.
bala çıkılan goçu. Barayna ayta çağılı. Awolagy. Däzikleri garaşýamyrlar. Koy canı, koy. Koy ay canı, koy. Hani koy. Uy. Hanten öňe ýöre. Agy durany. Bu näme gorşgy? Tovu. Näme alamat gaý? Menden galma gör. Bular birda da bolýar. Ali, otur Gülzada. Han çağanal. Ana boldy. Häzirjik uğraýas. Geri kella Gülzada. İştirdim. Tügeleme zor çıktım. Ýöne arman, kakın pakire müň diýdary görmek mesir etmedi. Kakın pakir şu öz ulogyny ilkin zatyny mindirip aýlamaň arzuwundy. Bilýänli. O pakyryň bide oýan tarpatyň çägi ýokdy. Gıydımcan. Sen bu jagar asman yıldızlarına gaýra durdy diýen enaýjy gözleriňe bu dünýede ejeň gözlerinden başga taý geljek göz bolmaz. Ýoksa Gülzada, eger sen garşy bolmasaň, bu ýygyň ady Atas pakyryň hatyrasyna Tahir bolsun. gerek kella. Baharjan, inni gyzagazmada münasip ady nerden tapar? Goý bu asman ýyldızlary bilen beýtleşýän gyýjagazyň ady. Zühre bolsun. Murad ağa, ýöreler. Yirmi yıldan soň